Yepriyer Azadlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 6-njy iýuny hetdäniň şeşenbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan olal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi ýa-tanış edýärim. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson prezident Donald Trump'yň oňa Moskwa bilen gatnaşyklary dikeltmek maksatly tizleşdirmek prosesine başlamagy tapşyranlygyny aýtdy. Tillersonuň 6-njy iýunda Täze Zelandiýadaýdan bu sözleri Federal Howpsuzlyk Agentliginiň we Kongressiň ortadan geçen ýylda Birleşen Ştatlaryň prezidentlik saýlawlaryna goşulşan bolmagy guman edilip geçirilýän derňewlerine gabat geldi. Trump meniň bilen açyk gepleşip ortadan möhüm global oýunçydygyny aýtdy we şu gün biziň ortadan gatnaşyklarymyzyň ören pes derejede bolup yaramadlaşýanlygyny aýtdy diýip Tillerson bellädi. Onuň eden bu çykyşy Federal Howpsuzlyk Agentliginiň öňkü başlygy James Comey Senatyň Aňtaw komitetinde çykyş etmeginiň öň ýanyna gabat geldi. Comey 8-nji iýunda etjek çykyşynda ortadan Birleşen Ştatlaryň geçen ýylky saýlawlarynda oýnan roli barada maglumat bermegine garaşylýar. Aşgabatda sentýabrda geçiriljek Aziýada 2017 sport ýarışlary üçin biletleriň bahasy ma'lum edildi. Ýapak binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny guramalashtyran ýerine ýetirjek komitetiň maglumatyna görä 160 tany sport beýatdeşligi üçin 600 000 çemmesi bilet satdylar. Biletleriň bahasy ulular üçin 7 we 10 manat aralygynda, 14 ýaşyna ýetmedik çağalar üçin muht bolmagy göz öňünde tutulýar. 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda geçiriljek oýunlaryň açylyş we ýapylyş tabaratyna biletleriň bahasy 50 we 500 manat aralygynda görkezilýär. Aziýada 2017-nji oýunlar Aşgabatyň merkezinde gurulan bahasy 5 milliard dollarlyk olimpiýa toplumunda geçirilir. Özbekistanyň media maglumatlarynda ýurdun täsirli resmisi şeýlede öňkü prezident Islom Kerimowyň syýasy miras düşeri hasaplanan Rustam Azimowyň premier ministriň orunbasary wezipesinden çetleşdirilenligi habar berilýär. 6-njy ýylda çap bolan maglumatlarda Azimowyň başga wezipä geçmegi sebäpli onuň ýerine maliýe ministriň orunbasary Jamshid Kuchkarowyň bellenenligi aýdyldy, emma Azimowyň täze wezipesi barada maglumat berilmedi. Geçen ýylyň sentýabr aýynda Islom Kerimowyň ýoğulunlygy resmi derejede edilende 58 ýaşly Azimov Özbegistanyň prezidenti wezipesine geçmegi çak edilen esasy 3 dalaşgaryň biridir. Emma prezidentiň wezipesini wagtlayan ýerine ýetirjilip uzak wagtlap ýurdun hökümetine baş tutanlyk eden Şafkat Mirziýew bellenipdi. Azimov inçe ýylyň dowamında maliýe ministri we premier ministriň makroiqtisady ösüş we daşary ýurtmaýy goýumlary boýunça orunbasary bolupdy. Türkmenistanda çağalaryň hukuklaryny goramak boýunça milli plan işlenip düzüler. Türkmen mediasyna görä hökümetiň 2017-nji we 2021-nji ýyllar aralygyny öz içine alýan döwre niýetlenen bu plany işläp düzmek kararyna Türkmenistanyň adam hukukları we halkara humanitar hukuklar urundaky öz halkara borçlaryny ýerine ýetirmek boýunça edaralar arasyndaky komissiýanyň 3-nji ýylda geçiren nowatdaky maslahatynda gelinipdir. Bu maslahata çağrılan mehman hökmünde çağalaryň hukukları boýunça ombudsman gatnaşdy diýilip resmi maglumatda habar berildi. Türkmenistanda çağalaryň hak hukuklarynyň berjay edilmegine olaryň sosial goragyna degişli resmi statistika çap edilmeýär. Emma halkara guramalarynyň hatabatlarynda Türkmenistanda çağalar bilen bagly esasy problemlaryň arasynda 5 ýaşyna ýetmedik çağalaryň ölüm derejesiniň ýokarydygy aýdylýar. Şeýlede adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary Türkmenistany çağa zähmetini ulanmakda tanqid edýärler. Bütün Dünya Banky 2017-nji 2018-nji ýyllarda Merkezi Aziýada ykdysady ösüşe garaşýar. 2017-nji ýylyň 1-nji ýarymynda Ýewropa we Merkezi Aziýa regionlarynda ösüş dowam etdi we esasan çyýmalyň eksportynyň we harit importynyň hasabyna boldy. Region nebitiň bahasynyň ýokurlanmagyndan, global maliýe şertleriniň durnuklaşmagyndan, ýewro giňişligindäki ösüşden we regionyň uly ýurtlarynyň goldaw siýasatyndan bähwit tapdy diýilip Bütün Dünya Bankynyň global ykdysady perspektiwalar atly hasabatynda bellenýär. Hasabata görä Türkmenistanyň 2017-nji ýylda 6,3 we 6,5% derejesinde ösüş görkezmegine garaşylýar. Kırgızstanyň öňkü kanun çykarjysy Sadir Japarowyň 2013-nji ýylda hökümet resmiýetini zamon almak aýplamasynyň esasynda başlanan sudy işi 6-njy ýyłynda dowam etdirildi. Sadir Japarow aýplamalary ret edýär we olaryň syýasy matlaplydygyny aýdýar. Özüniň opozisiýon siýasatçydygyny açyk eglan eden Japarow hökümetiň ýokary wezipeli agzasy we öňkü prezident Kurmanbek Bakiýewiň geňeşçisi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan Aziya oýunlaryna tomoşa etmek üçin gelýän daşary ýurtly syýahatçylaryň ýurdun territoriýasyna ýol beletsiz, ýagny gitsiz hereket etmegini gadagan edýär. Türkmenistanyň Aziya oýunlaryny gurnoýjy komitetiniň resmi web-saýtyna bu sport ýarşy döwründe öz hasabyna Türkmenistana gelmek isleýän daşary ýurtlar üçin türkmen wizasyny almagyň düzgünleri çap edildi. Bu düzgünlere laýyklykda beýlik talaplar bilen bir hatarda Türkmenistana sapar etmek isleýän daşary ýurtly syýahatçylaryň ýurdun territoriýasyna ýol beletsiz, ýagny gitsiz hereket etmegi gadagan edilýär. Şol bir wagtyň özünde ýurtdaky gitleriň hyzmatynyň töleglidigi we syýahatçylaryň bu tölegi öz üstüne almagy borçlulyk hem aýratyn bellenilýär. Bu arada Gündöwür neşri hem habar berip, mundan ozal Aziya oýunlaryny gurnoýjy komitet bu sport bäsleşigi döwründe ýurda 5000 çemesi sportsmeniň, 2500 treneriň, 10.000 spesialistiň, 1.500 sport jurnalistiniň we 200.000 çemesi daşary ýurtly sport muştaklarynyň gatnaşjakdygyny ma'lum edipdi diýär. Yer gelenini ýatlatsak, Türkmenistanyna bolup gelen daşary ýurtlaryň aglabasy, barın pursatlary ýanlaryna ýürüýte syýahatçylyk ýol belediniň berkidilýänligini, olaryň dowamly ýanlaryna bolýanlygyny, şeýle de ýurtda suraty düşürüp ýa-da düşürüp bolmaýan zatlaryň bardygyny hem görüň berýärler. Mundan başga, şu ýylyň aprel aýyny Adatlyk radiosu bilen habarlaşan türkmen ýol beledi daşary ýurtlardan Türkmenistana gelýän syýahatçylar barada özleriniň hopsuzlyk gullugyna günde adından 3 gedek maglumat bermeli bolýanlygyny aýdypdy. Bize hopsuzlyk gullugynyň ýörüýti adam bellenýär. Olar dowamlyjang edip ýanymyzdaky daşary ýurtlar barada maglumat sorýarlar. Hopsuzlyk agentleri munuň bilen hem çäklenmän, özlerim bildirmän turisti maşin bilen ýa-da bazarlarda alyjy bolan bolup ýerlerler diýip türkmen ýol beledi aýdypdy. Türkmenistan şu ýylyň sentýabr aýyny aşgabatda geçiriljek ýapyk binalardaky gösüge sunugaty boýunça 5-nji Aziya oýunlaryna görülýän taýýarlyklara gözegçiligi güýçlendirip, resmi däl ýagdaýda bir näçe çäklendirmeleri we gadagançylyklar girizdi. Munun çägini paýtagty köne uluglardan, eýesiz haýwanlardan we köçe süwdegärlerinden araslamakdan başlap, tä sehel sölpü, ýagny tagaşyksız egin eşikli raýatlar saklamak we pasportyny Aşgabatda ýazga durmadyk adamlara jerime ýazyp, öz ýaşaýan welaýatyny uğratmak ýaly çäreler alınıp barylýar. Şeýle de türkmen häkimetleri paýtagtdaky öň tutuklukda bolanlara Olimpiya şäherçisiniň golaýyny görünmezligi tapşyryp, welaýat belgili awtologlaryň Aşgabada girmegini dil üstü bilen görkezme esasyna gadagan etdiler. Gal berse de soňky günlerde paýtagtyň we regionyň polisiýa bölümleriniň 8-10 çemesi işgärini ingliz diliniň öwredilýänligi barada maglumatlar peýda boldy. Polisiýa işgärlerine bu sapaklary geçmek üçin orta mektepleriň ingliz dili mugallimleri çekilýär. Mugallimlere bu sapaklar üçin zähmet haklary tölenmeýär. Olar mejburi meýletin ýagdaýda polisiýa işgärlerini ingliz dilini öwredýärler diýip 3-nji ýunyny Kronika Türkmenistan neşri öz ýurt içindäki çeşmesine salgylanyp habar berdi. Türkmenistan dünýäniň iň bir ýapyk, şeýle de syýahaty gelmek üçin wiza almagy iň bir kyn ýurtlaryň hataryny nagdalýar. Muňa garamazdan türkmen häkimetleri anyk sanlary bermeseler de ýurtda turizm ösýänligini we syýahaty gelýän daşary ýurtly mehmanlaryň köpelýänligini öňe sürýärler. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän.
Türkmenistanyň orta mekdeplerinde okuwlar tamamlanyp synaw möwsümi dowam edýän mahaly Aşgabatyň käbir mekdeplerindäki gutorduş egzaminlerinde hilegärligiň bolýandygyny aýdyp, enatalaryň ençemesi nägile bolýar. Aşgabatyň 21-nji, 44-nji, 48-nji, 54-nji we 71-nji mekdeplerinde okuyan okuwçylaryň enatalarynyň adyndan 7-si Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeler bilen habarlaşyp, şu ýylyň 1-nji iýunynda türkmen dili we edebiýaty sapagy boýunça ýazylan düzmäniň netijeleri ma'lum edilende, ýylyň başyndan bäri ýokary bahalyan çağlaryna pes bahanyň gowşak bilimli okuwçylaryň käbirlerine bolsa ýokary bahanyň goýulandygyny aýdýarlar. 3-nji iýunyny ekzameniň netijeleri yglan edilenine 4'lük bahalan çağlarymyz muallimlerinden öz gowşak okuyan klassdaşlaryna ýokary we özlerini pes bahanyň goýulmagynyň sebäplerini sorapdyrlar. Ýöne olara anyk jogap berilmändir. Soňra biz mektep muallimlerini we direktoryny ýüz tutanmyzda olar bize siz işleýän ýeriňizde arz edip bilersiňiz. Biz hiç kime üýtgedip baha goýamyzok diýip jogap berdiler. Dip hopsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň agdalmazlygyny soran enatalaryň biri aýtdy. Şu ýyl 11-nji klasy tamamlayan okuwçylaryň we olaryň enatalarynyň käbiri munyň sebäpleriniň guruply enatalaryň ýa-da ýokary wezipeli adamlaryň muallimleri para sowat berip öz çağlaryna ýokary baha goýdurmak bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Şeýle-de olar bu mesele boýunça özleriniň etrap bilim bölümine we ondan ýokary edaralara arda bilen ýüzlenjekdiklerini sözüniň üstüne goşdular. Adatlyk radiosy enatalaryň we mektebi tamamlayan okuwçylaryň bu aýdýanlary dogrusunda kommentari almak üçin Aşgabatyň 21-nji, 44-nji, 48-nji, 54-nji we 71-nji mektepleri bilen habarlaşdy. 54-nji mektebiň jogapkär resmisi bizden soňrak jaň etmegi sorap, bu barada maglumat bermekden saklandy. Edil şunuň ýaly beýleki mektepleriň resmiýlerini hem bu maglumaty tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Aşgabatly Sinçaman Murat Bugaýew käbir muallimlere salgylanyp, okuwçylaryň käbiriniň bahasynyň peseldilip goýulmagyny muallimleriň belli bir derejede özlerini goramak, göze ilmedlik üçin edýän tagyllalar diýip düşündirýär. Dogry işläpmydamy hakykatyň tarapyndan boljak bolýan, ýöne öz hakykatyny göwürdip bilmeýän muallimleriň de aýdýan, meselem bir klasdaky 30 okuwçynyň 10 saat öz bahasyny, öz güýjüne 5 alsa 10 de biz 100 görüp yani atenesinin goğununu yıkmadığı için ya da alınan para peşkeşin üstünden etlemediği için koysak onu 30 okusundan 25 olsa onu hiç kim ananacaklar. Deyip Bugaýew aýtdy. Galy bersede Adatlyk radiosy bilen wagtal habarlaşan käbir enatalar ýurtda guruply maşgallaryň ýa-da ýokary wezipeli adamlaryň muallimlere para sowat bermek arkaly öz çağlaryna ýokary baha goýdurmagynyň şu ýyl ýüze çykan waka däldigini aýdýarlar. Mundan başga muallimleriň soňky klasy tamamlayan okuwçylaryň käbirine mektebiň tertip düzgünini berjay etmän üçin pes baha goýýandygy barada hem ahal welaýetiniň bir okuwçy habar beripdi. Sözümüzün ahirine aýtsak, ýokarda gurrun edilýän meseleler dogrusunda Türkmenistanyň media serişdelerinde ýa-da ýokary derejeli ýygnaklarda gurrun gozulmaýar. Emma enatalaryň käbirleri olaryň sözü bilen aýdanmyzda şeýle adalatsyzlygyň çağlaryň geljegi we hakykata bolan önemi ýitirmegine sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň parlamentiniň başlygynyň täze ornasary bellenni. Resmi maglumaty görä, Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol çeken kararynyň esasyna Gurbanuly Bayramow vice speaker wezipesinden boşadylypdyr. Onuň ýerine Gülşat Mämmedowa bellenipdir. Parlament başlygynyň täze ornasarynyň Türkmenistanyň meclisi hakyna kanunyň 12-nji maddasynyň esasyna geçirilen açyk ses berilişiniň netijesinde bellenenligi habar berilýär. Bu çäri 3-nji ýylyny meclisiň 5-nji şagyrlyşynyň 21-nji maslahatyna amala aşyryldy. Resmi maglumaty görä meclisiň başlygynyň ornasary Türkmenistanyň baş kanunynyň 8-nji maddasyna laýyklykda saýlanypdyr.
we bu wezipä Gülşat Mämmedowa bellenipdir. Gülşat Mämmedowa mundan öň Türkmenistanyň bilim ministri we hökümet başlygynyň medeniýet hem köpçülikleriň habar beriş serişdeleri boýunça ornwasary wezipesini işläpdi. Türkmenistanyň meclisi 5 ýyllyk möhlet bilen saýlanan 125 agdaly kanun çykarjy organ bolup 2007-nji ýyldan bäri Akçy Nurberdiýewanyň ýolbaşçylygynda dolandyrylýar. Meclisin başlygynyň täze ornwasarynyň bellenmegi siyasi kadrlar çalşygynyň nowatdaky tapgyryna gawat geldi. 1-nji iýuny Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine ýurduň baş sudiýasy Begen Şarif wezipesinden boşadylyp prezidentiň ýanynaky Demokratiýa we Adam hukuklary institutunyň ýolbaşçylygyna bellenipdi. Onun yerine baş sudiýanyň ýolbaşçysy wezipesine bellenen Gylçmurat Halif 2013-nji ýyldan bäri prezidentiň ýanynaky Demokratiýa we Adam hukuklary institutunyna ýolbaşçylyk edipdi. Şeýle-de prezidentiň karary bilen Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Miredow ýurduň adam hukuklary we halkara humanitar hukuklar boýunça halkara borçlaryny ýerine ýetirmegini üçin etmek boýunça pudowary komissiýasyna bellendi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gyzgy tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnäli gepleşigimizi dowam etdirýäs. Türkmenistanyň orta mekdeplerinde okuw ýylynyň tamamlanmagy bilen çağlaryň dynjalyş mögsümi başlandy. Ýurtdaky dynjalyş lagerleri we olarda çağlaryň imitlenişi barada Türkmenistana habarçymyz Soltana Çylywa Lewap vilayatynyň Kerkiçe şäherçesiniň ýaşaýjysy pensioner Gülsüm Daýda bilen söhbetdeş boldy. Tomis Kalinkulda özümizde bir wagtlar lager bardy. Hazır pitanya yaman diýerler-de lager etmeýärler. Çağlara öz territoriýamyz bar, owamyz bar, owamyzdan daşla köýtende ama uzak däl. Geçen ýyl emitimizi, opşipitimizi bizler kabul edene ýok diýip etmediler. Ozal açylýardy, ozal bardy. Ýöne şonu öz mektebiň içinde saklap çağlar ýakyn edaralara eltilýär. Häzir pitanya ýok diýip eden ýoklar. Etseler hem günertany çelle saklaýarlar, oýun oýnatýarlar da soň günertan nahar pilesinde öýlerine ýeberýärler. Näme üçin şol emit yetmezçiligi duýulýar diýilýär? Emit yetmezçiligi bizlerinde men özüm hem çağlar bagy üçin hem mektepler üçin gyzyklanyp soradym. Sorasam aýtdy, opşipit dedi. Bizlere dedi pulumuzu kabul edip alan yok, bizlere dedi produkta ruhsat beren yok dedi. Opşipidin üstünden geçirmek. Opşipidin üstünden dedi geçiriliyor rayonany pulunu dedi kabul edip alan okular dedi. Şonun için hem bizde çağlara dedi imit verip bilemiz yok dedi. Şoň üçin hem lager açylan ýok. Şoň üçin lager açylan ýok. Soňa mana 6 ýaşar çağlar häzir nolowaya hasaplanýar. Şolaram barýarlar, olara da pitane beren ýok. Şu diňe çağalara imit ýok da imit bolmasa çağany aç saklap bolmaýar mektepde. Imitin pulunu kim tölemeli? Imitin puluna garony tölemeli. Bilim bölümi tölemeli. Ýöne şonda da ene atalar ılalaşyp geçen ýylky noloway klaslara özleri her kim 5 manatdan taşlaşyp pul koşup şu çağa pitane bermeli etdiler. Soňra o mugallimyň sagatyna tölenmeýär ekeni. Mugallimem bolsa men öz sagatymdan ziýat işledim dep, ýa-ni ene atalaryň pulundan kesip aljak boldy. Onuň kapdanynda ol poliwçy sam bolsa men nahar bişirip berdim, pasudasyny ýudum. Şonuň üçin maňa da aýlyk töleňler dep börde algo döredi. Soňra muny ene atalar goýup bolsun etdi.
etdi. Endi şu ene atanyň çaga beren pulundan, iýmitine beren pulundan bu Mugolem bilen ýanky eneke daýlyk aljak boldy da. Ondan başga eneler etmedi. Bilim bölümü tölemänä onu ýyjdanasa o enelerden aljak boldy da, eneler hem bermedi. Şola Mugolem adam, eneke adam iş wagtyndan ziyat işlerini tölenmedi bilim bölümünde, şonuň üçin hem nolowa klaslaryň iýmiti ýapyldy. Lagram şonu şo lagram şonuň nämesinden tölemese ýapylýar. Ena mesal üçin gökdere diýen ýaly awada diýen ýaly ýerlere çağalaryny iýerip bilýärler, Thomas kanikulunda enatlar. Onun içinde bar indi bizim obamız oýnany bir näme diýmese ýeke ýarym düşünjesi güýçli, özüniň tapymy güýçli adamlar iýberýär. Beýlekler iýerip bilmeýär, ýagdaý etmeýär. Onu çağalar Thomas kanikulunda nähilek geçirýärler. Thomas kanikulunda öýünde geçirer emes. Näme şule meşgul bolýarlar. Yürüyorlar, dağda näme bilen meşgullanýar ýa zat ýok. Girýärler, çykýarlar, yürüyorlar. Hiç gaýda näme ýok, ösüş, bilim derejesinde ösüş bolmaýar çagan. Diňe öýde. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündəligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýedäki zenan migrantlaryň duş gelýän kynçylyklary. Bilinçli ýaly Türkiýe Türkmenistanyň migrantlaryň ýekkin edýän esasy ýurtlarynyň başyny çekýär. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň hasabatyndan çen tutulsa, türkmen migrantlarynyň aglaby köpçüliginem wizasyz bekanun ýagdaýdaky we köne pasportly migrantlar emele getirýär. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň beýannamasyna görä, diňe 2015-nji ýyldan bäri hasaba alynan Türkmenistanyň migrantlaryň sany 200 000-e baryp ýetýär. Bilermenleriň bellemeğine görä, Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň arasynda zenanlar agdyklygy edýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agzalmazlygyny sorap, Azatlyk Radiosunyň redaksiýasyna ýüz tutun. Istanbulda zähmet çekýän bir türkmen zenan, Türkiýe ýeňiliklen üçin gelýän türkmen zenanlar duçar bolýan problemalarynyň gün tertibine getirilmegini haýyş edýär. Onuň bu temada beren bir misalyna öz ýakyn dogan garnaşlaryndan bolan bir zenanyň kömege mätäç, agyr keselli öz ejesini we resmi nikahdaky adamsy bilen çağalaryny taşlap Istanbul'a ýeňiliklenje gelenini aýdylýar. Ol öz gürrüňünde türkmen zenanlaryň dürli zorluklara duçar edilýän wagtynyň bolýanlygyny taýar. Eýsem bu urda nähili misallar bar. Türkiýedäki türkmen aktivist Rozwayam türkmen zenan migrantlaryň ýagdaýy barasynda gören eşdenlerini Azatlyk Radiosuny şeýle gurrun berýär. Türkmenistandan gelen zenanlaryň aglavasy diýen ýaly orta ýaşda bar. Olaryň da 3 tak gelen 3'te 2'si diýen ýaly ýeňil kazançyň peşinden gelen insanlardyr. Balan 3'te 1'i olsa zähmet çekip ýören türkmen migrantlarymız we ildeşlerimizdir. Bundan da şeren bular ýaly işlerin içinde Türklere aýal tapyp berip şeýle işlerle meşgullanyp ýören türkmen erkeklerimiz de var. Sanasan sana vermeli. Şaka uzatlar şu Türk medyasının maglumatlarında berilip herkim de görüp dur. Biz de görüp durursan. Ençeme ýyldan bäri Istanbulda zähmet çekip gelýän migrant maýa bolsa, Türkiýede türkmen migrant zenanlaryň duş gelýän problemalaryny hem kynçylyklaryny Azatlyk Radiosu bilen şeýle paýlaşýar. Ýeňil etlenç üçin gelýärlerim bar. Biziň ýalyk nemeleri olaryň ziýany ýetdi. Bäri gaýdynyň hemmesinde de şu göz bilen seredilýär. Bäri gelip mine Garagunda işläp ýörenlerimiz bar. Ine mysal üçin men özüm öýde işleýän, beýle hyzmatyny etýän. Indi hemmemize şu göz bilen seredilýär. Migrasiýada näme üçin görmerler? Şu sebäpli. Aýal gyzmaşgalary näme etýärler? O Aksaray taraplarda mesele barken oň ýaly näme etýärler de. Ama gara işläp ýören görgüllere de şolaryň ziýany ýetdi de. Bilýärmi? Şolar tanaýanlar hemmesi Türkmenistanly diýsen şoň ýalyk muhadip edýärler mesele. Ýere gelende bellap geçsek, Türkiýedäki zenan migrantlaryň başdan geçirýän kynçylyklary Türkmenistanyň döwlet kontrolunaky metbuatyna agzalmaýan bolsa, türk mediýasy bilen halkara metbuatda häli şinni giň işleýän ýer alýar. Dürli urlarda ilçihana we konsulluklara ýüz tutan türkmen migrantlaryň öz tejribelerinden ur alyp berýän maglumatlarynyň çen tutulsa, Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasy we Istanbuldaky konsullugy bu ýurtda türkmen zähmet migrantlarynyň bardygyny kabul etmeýär. Olara Türkiýe aýlanmaga gezmäge gelen turistler hökümine baka berýär. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler,
Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada aralarını eşitdirip bilmeklerine mümkünçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryny çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. İslam döwleti atly ekstremistik topar Eýranlary öz tarapyna çekmek barada alyp barýan kampaniýasyny we partiýalyne gurlaýanlary gönükdirilen habarlary ýaýratmagy soňky wagtlarda güýçlendirdi. İslam döwleti mart aýynyň aýaklaryna partiýalyne bir seyrek video ýazgyny ýaýradyp, Eýrandaky sünni ağalygy şaýlaryň ağalygynaky häkimiýete garşy aýaga galmaga çagyrdy. Eýranyň döwlet mediýasy videony boş gurrunlar we ekstremistik toparyň raqty çekýän ýetkileriniň üstüni basyrmak üçin edýän synanşygy diýip reddetdiler. Ekstremistik topar şondan bäri özüniň internet bilen ýaýradýan Rumiýa adly propaganda neşriniň 4 sanyny çykardy. Partiýalyne Rim manasyny berýän we musulmanlaryň günmatary basyp almagy baradaky weliliklere sargylanyň Rumiýa ençeme dille şol sanyna inglis, ors, fransuz we indonezia diline de neşr edilýär. Geçen 6 ýyllykda Eýran özüniň ýokary derejeli harby maslahatçylaryny we müňlerçe meýletinleri Siriýaýa berdi. Bular İslam döwletiniň jeňçilerini we beýleki islamçy sewejjileri, şeýle hem Türkiýe we Birleşik Ştatlar tarapyndan goldalýan toparlary da öz içine alýan ýaragly gozgulançylara garşy görüşine Tehranyň regional ýarany prezident Beşar al-Asady goldaýarlar. Sünni İslamyň radikal salafistik versiýasyny wagt edýän we şaýlara dinden dänen nep garayan İslam döwleti häzir Iragyň we Siriýanyň bir bölegine halifat diýip kontrol edýär. Eýran İslam döwletine garşy Irakda barýan sewejede işçen gatnaşýar. Bu ýerde Eýranyň İslam rewolusiýasynyň sakçylarynyň Iragyň ýaragly güýçlerine maslahatçylyk edýändigi we şaý ýarym harbylary mobilizasiýa etmäge kömekleşýändigi aýdylýar. Eýran resmiýetleriniň şol sanyna ýokary lider Ayatullah Ali Khamenei'niň de aýtmagyna görä edilýän tagallalar İslam döwletiniň Eýranyň territoriýasyna girmeginiň öňüne alar. İslam döwleti saýlanan makalalaryň we beýanatlaryň parça terjimesini neşr edýär. Ýöne ol Rumiýanyň terjimesini ilkinji gezek neşr edenemegdiýär diýip radikallaşmak we syýasy zorluk boýunça barlyk işlerini alyp barýan halkara merkeziň ýokary derejeli işgäri Charlie Winter aýdýar. Ýöne ol ekstremistik toparyň parça ýazylan we aşagyna parça düşündiriş berilen videolary 2015-nji ýyldan bäri ýaýradýandygyny belliýär. Rumiýa jurnalynyň partiýalynaky ilkinji sanyna ýerleşdirilen bir makalada ekstremistik toparyň zorlukly ideologiýasynyň kafirlaryň öldürilmegine näme üçin halal we ibadatyň bir formasy diýip garaýandygy hakda eňleýin maglumat berilýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeli bilen men Şaýmerdan Ulmarady Kabuldan. Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň agyrdygy sebäpli işsizligem barha artýar. Halk iş gözläp daşary ýurtlara gidýär. Awganistanda azyk emit we beýleki harytlaryň ham gitdigiçe galýar. Awganistan sarp edici ýurtdyr. Ähli önümleriň 80%-dan gurragy bu ýurda daşary ýurtdan getirilýär. Awganistanyň daşary ýurtlary eksport edýän önüm hem el işleri bolup durýardy. Emma soňky günlerde el haltynyň bahasam has pesawaşdy. Awgan türkmenleriniň hemmesi denýaly halyçylyk bilen meşgullanýar. Gymmaçylyk hemem dokan halsy almandan sonra türkmen ýaşlary iş agtaryp şäherlere gelýär. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan welaýatynyň Garkan etrabynyň ýaşaýjysy Abdurrahman iş gözläp Kabula gelipdir. Ýöne ol bu şäherde de edere iş tapmandyr. Türkmenler kıyın şertleri baştan geçiriyorlar. Şunyan kıyınçılık için men mana Kabul şäherine işlemene geldim bir näme garypçylyk için. Bu ýerde de garypçylyk kıyınçılık boldy, tapylanam ýok. Awganistanda şüplen gymmatçylyk kıyınçylyk boldy, hem kimler gymmatçylykdan ýaňa oňa gidişdirip ýörler, edere işem ýok, zat ýok. Abdurrahmanyň aýdysynça bu ýyl ekin tikenem kan bolmandyr.
käbir adamlaryň dilegçilik edip halka el sermäge de mejbur bolanlar olaytdy. Ekinem bolmady, türkmen obalarynda ýagyş kem bolup, ekin bolmady kynçylyk bolupdy. Ýagyş bolmansaň gymmatçylyk boldy hile. Ýoksa adamlaryň ýagdaýy köp yaramadlaşdy. Türkmenler hiç gedaýçylyk eden ýokdy. Türkmenler mäzir gedaý ýagdaýa düşdi. Bir agyr ýagdaýymyz häzire. Azyk ýymy haritlarynyň bahasynyň gymmat bolandygyny Muhammed Alim aýdýar. Şeýle agyr ýagdaýda awgan türkmenlerine Türkmenistan kömek etdi Muhammed Alim umyt bildirdi. Awganistanda şu Türkmen halky gaty agyr ýagdaýlara düşdi. Balla dana we bürünçlenme ýaglanma işleýän gymmat boldy. Adamlaryň başyna ýagdaý agyr geldi şular. Billere her tarapdan kömek bolsa, billere hökümet bir barsasa görse, hemmelerimiz bir sorasa, bilen hal ahwallarymyzy, ýagdaýlarymyzy. Türkmenistan hem ata wetenimiz kömek eder diýip umyt etýär. Faýz Muhammed işlemek üçin 2 ýyl öň Irana gidipdir. Emma ony Iranyň hökümeti ýurtdan gowy çykarypdyr. Awganistanda ýagdaýyň agyrdygy sebäpli ýoksul adamlaryň iş gözläp goňşy ýurtlara sapar edýändigini bildirip Faýz Muhammed şeýle diýdi. Bilmän topamandap ketadi, ammasy garyp, hiç nerse ýoklygydan ketadi. Men bir özüme hotin aldım. Qalyn Nuzayda bordum. Ýörenýe arbabla pulumda bermedi. Kabula iş aktarıp gelenme ençeme gün boldy. Men sana iş bereýin diýen adam henüz görmedim diýip Muhammed Alim zerendi. Türkmen halky mundan ol ýaşy kesbekary bolýar, bu halymyzyň amadasy ýok, bulan pula baryp durandal. Men kabul gelenim şun 5-6 gün bolýar. Maňa bir iş tapyldy diýip geldim, o ýer bir ýerden iş sorýar, gözlýär, çykýan ýerlerine çykyp oturýar. Billere hiç bir ýerlerden iş diýen adam ýok. Bir bäri gelmana men sana işim bar diýen adam ýok. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.